Меня зовут Keýt Uotters, и я член кампании «Покажите их живыми». Это международная кампания. Meniň adym Keýt Uotters. Men Olary diri görkeziň kampaniýasynyň agzasy. Bu halkara kampaniýa türkmen türmelerinde ýitirim edilenleriň hukuklaryny goraýar. Bugün 20 sentýabrda bu kampaniýanyň beýleki agzalary bilen bir hatarda men Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky ştab kwartirasynda wajyp duşuşyga gatnaşýaryn. Bu ýerde beýleki döwletleriň maslahatlaryna Türkmenistanyň beren jogaby ara alınıp maslahatlaşylýar. Türkmenistan ilkinji gedek zorlukly ýitirim edilmeler bilen bagly ähli rekomendasiýalary şoltanda türmelerde ýitenleriň doğun garyndaşlaryna maglumat berilmegini kabul etdi. Biziň bugün bu ýere getiren täze hasabatymyzda 120 sany zorlukly ýitirim edilen adam bar. Biz haçanda türkmen hökümeti beren wagdalaryny iş ýüzünde berjä edende we muny öz gözümüz bilen görenmizde olara ynanarys. Bu ýerde biziň duşan adamlarymyzyň hemmesi şoltanda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň adam hukuklary boýunça ýokary komissarlygynyň işgäri hem şeýle diýär. Esasy zat biz bir zady ýatdan çykarmaly däl. Ýagny bu ýerde gurrun kagyz barada, çözüt barada, ýa institut barada baranok. Bu ýerde gurrun hakyky adamlar barada barýar. Biziň maksadymyz adamlaryň durmuşyny halas edip, olaryň dogan garyndaşlarynyň çekýän azabyny soňlandyrmak. Biz Türkmenistanyň hökümetinden talap edýäris. Olary diri görkeziň. И прекратить страдания их близких. Наше требование правительства Туркменистана – покажите их живыми.